On dördünji jelese Mulhitliň jawabyýetinden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Karar boldy ki ol bir şübheleri ki mulhitle bidinler Allaha kyýamata ynanmaýanlaň Kuranyň hakynda aýtýan şübheleri bar. Bir siri mebahisi ilmi Kuranyň hakynda ýazypdyrlar. Kitaby ýazypdylar binamy Nagdy Kuran diýip. Ondan şonda bir siri bahsay ilmi piş etdirler. Hop, fezai mejaziň arak gelmekligi bilen Nämä sebäp boldy? Belany söz bagyşlaň-a, häki samsykda bar ýoluň ugrunda, hiç kim kepine gulak asanak. Indi şolarda keplemäne jaý tapyldy indi. Her kim oturan ýerinden halan kepini aýdyp otyr indi. Häki ýoluň ugrunda gezip ýörkä oňa etjeksene muň gürrüňinden diýlip duran adam. Indi fezaýy mejazy perdäň yzynda kimligi belli dä. Bir sakgally adamda ekin goýupdyr profaýlynda, onuň aňyrsynda bir şeýle bir adam oturanmyka diýip, her kim halan kepini aýtmaklygy şu günki gün fezaýy mejazydan nä meýdan tapyldy. Adamlar iki olaryň kepleri aslan bar ahym gulak asylmaklyga erziş berilmeýän adamlar. Indi garar şundan beýläk bir näçe jelese bolsa bolar. Ol şübheleri ki ilmi taýdan Kuranyň üstüne şuny ilka edipdirler ki, Şu falan şübhe bar Kuranda. Kuranyň şu aýtýan zady elm bilen jur gelmeýär diýip. A Kurany ştada şu gürrüň başlajak inşallah. Başdan gürrüň şuň üstüne bir kitaby okuyjak bolsaň, bu bir kitaby sen düşünjek bolsaň we ehýanan şu kitabyň hakynda sen haýsy bir murady irad edip, nagd edip aýryjy aljak bolsaň, şu kitap näme sebep bilen ýazylypdyr, şony bilmeli. Ferzen bir kitap ýazylypdyr fizikiň hakynda. Sen gelýärsiň ony edebiýaty arap bilen fizik, edebiýaty arabi ki ahlagyň hakynda ýazylypdyr. Ahlagy taýdan gelip fizikiň kitabyna irad almaklyk meselem jur gelmeýär. Bir kitap ýazylypdyr zişşynasyň hakynda. Gelýär bir adam öz ideýe nujumşynasysy bilen gelip şuň istilahatyndan Irad almaklygy, bu taýda beýdiýä bolmaýar kim sen başga bir hiteden kepläp durduň, başga bir zadyň üstüne barda kim sen näme edip dursuň sada irad aljak bolupsyň. Oňşa taýdan bar musulman dogan, awalky gürrüň şi, ki Kuran bir kitaby ilmi däl. Belki Kuran bir kitaby ki ynsanyň hidaýatyndan çykyp gelen zat. Kuran ýani gelip zemin şynasyny açyklamadan çürim, nujum şynasyny açyklamadan çürim, jinin şynasyny açyklamadan çürim, ýa şuňa meňzeş başgaky ulumlary açyklamadan Kuran mundan çürim gelen zady ýok. Belki Kuran gelipdir ynsanlaryň hidaýatyndan çürim. Elbetde bir gürrüň bar. Bäzen Kuranda Allah tebarek we taala bir siri mebahisi ilmileri eşare edipdir, o jüdägäne gürrüň. O şu günki belli bolupdy şeýle bir zatdyr elm ýüzünden. Emma aslynda Kuran Gelip-de baraky nujumşynasy ýok, zeminşynasy ýok, zilşynasy ýok, bilmeýän ynsanyň iskeletşynasysy bolsun, bu zatlardan şi Kuranyň hakykatda inen zady ýok ýani. Onsoň ýene bir gürrüň bar, şi mebahesi elmilere jogap bermeklik Kuranyň hakynda, şubuhaty elmiýe jogap bermeklik, mundan menzur bu-da däl ki, küllen biz baraky aýtjak bolýan bir nagaz ýaftahaýy elmi bar sen şu günki gün jamaada, Ynsanyýetde olary biärziş karar bermeklik däl. Belki gürrüň şuň üstüne ki şu kitaby ki benamy Kuran asman tarapdan inipdir, şeger Allanyň kelamy bolmasa, onda şu gadar bähsaýy ki dagyk elm bilen muntebak bolýar, şu nirden gelmeli? 1400 mundan bolsa tesewwür et, elimde näme barmyşdyk? Bir tesewwür etsek şo zamanyny. Şo zamanda gelipdir Kuran zişşynasydan, zeminşynasydan, sitaraşynasydan, jininşynasydan bir seri zatlar aýdypdyr, şeffaf-şeffaf beýan edipdir. Şoň özi delil Allah tarapdan gelenligine. Ýöne bir gürrüň başda-da, eger ehýanan şu günki gün ulumy ynsany, ki ulumy ynsanyň özi ady ulumy gat'y diýýär, ulumy nesbi diýdi. Ýa sen şu günki gün ynsanyýet elmiýet taýdan her näde pişreft etdi. Şoňa gaty işi diýmeklik hemme zatda bar hem mümkin däl. Bäzem bir bedihiýat bolýar, dostlar çartada hemme kişi bilýär şu bedihi zat. Emma bir bähsi elmi bolsa, bir zada keşf edip, bir zada nezer bermek bolsa, şu bir gaty nezer bolup başarmaýar şu zat. Onam şu taýdan ehýanan eger haýsy bir bähsi elmini orta piş etsele, we adamda şu form aňlasa ki şu Kuran bilen jur gelmeýän bolsa, iman şuny aýtýar ki Kuranyň aýtýany hak. adamlar ýalňyşypdyr diýmeli. Hem çynaki sen şu günüň hakynda, şu gün bara, şu günüki şu asmanda, şu gün bir wagtda Galile biçara şo zamanda ulumy ynsany bilen zata joddy zähmet edip, zähmet çekip, kuşiş edip, naýdan şu netijä ýetipdir ki, hä, şi ýer aýlanýa, gün du diýipdir şo. O şo zamanda şony, şu zat sen aýtýan zadyň Injile ters diýip, şony ahyr öldüripdirler şony. Şu şo zamanda ýer aýlanýa, gün du diýeldi direkt. Soram elim gelýär, pişreft etýär, pişreft etýär, pişreft etýär. Soram görýär diýýär, şuň aýtýan çyn. Ýer aýlanyp gezip ýa, gün du diýip aýtýar. Kuran näme diýýär şu wagt? Kuran şuny täýit edenak şu wagt. Weş-şemsu tejri li mustakarrin laha. Zalike takdirul azizil alim. Weş-şemsu gün tejri li mustakarrin laha. Öz karargahyndan ýaňa jary, şo-da barýar diýýär Allah Taala Kuranda. Gün hem barýar diýýär, jary diýýär özi. Oňam şu günki gün eger haýsy bir nujumşynas NASAňky bolsun, haýsy bir märuf bar hem nujumşynas ýa kähkeşanşynaslar gelip bir nezeriýe era berse, ki zahyr Kurana ters, ştada imanymyz näme diýýär? Iman şuny aýtýar, Kuranyň aýtýany hak, adamlar ýalňyşyp dur diýmeli. Ki şu geljekde näme etýär? Şu belli bolýar. Hem şunaniki şu wagt şu jininşynaslaryň özleri Ýani peder jininşynasy jahan diýen adamlar, ulakan-ulakan filsuflar gelip musulman boldy şo. Şoň musulman bolmakly şolar wagty ki şolar musahaba edenlerinde şolar aýtýardy, biz awwal diýýär Kuranyň aýtýany ýalňyş bilýärdik diýýär. Ki Kuran gepdi jininşynasyň hakynda Allah Taala bir sime bir aýdypdyr. Wa laqad halaknal insana min sulatin min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin fa halaknan nutfata alaqa fa halaknal alaqata mudga fa kesewnal izama lahma thumma enşe'nahu halkan ahar. Allah Taala şu merhele merhele bir damja Suw etdik, soram bir gan etdik, soram bir bölek et boldy, soram ol süňk boldy, soram oňa et geýdirdik. Şular awal şolar özleri bar ahyn yzry elmi oturypdyr behs edenlerine Kuranyň şu aýtýan ýalňyş diýipdirler şolar. Soram görüpdirler ki ilim pişreft edipdir. Olaň bar ahyn bu görme az maşgala bir daýgyrak bolupdyrlar. Soram görüpdir ýok şu Kuranyň aýtýany çyn. Şu gün eger ehýanan bar ahyn Şeýle bir muret piş etsele, biz imanymyz şu bolmaly ki, Kuranyň aýtýany hak. Gün barýar şu wagt. We şu günki gün şunda şu wagt täze kabul etdiler ki, gün öz mejmuesi bilen şu gün ba, ýer ba, aý ba, Neptun ba, Pluton ba, Merrih ba, Zuhre ba, şu öz mejmuesi bilen şu-da bir mesire garşy barýar diýip, yani şu günki maşyn keşf etdirler. Halyki näçe ýyl owal gün du, ýer aýlanýar diýerdi, ýeriň aýlanýanlygyny gürrüň ýok indi. Emma gün hem şu günki gün şoňa duranak diýip aýdýar. Bu bir şuny bir habardar bolmaly ýani. Ehýanan maňa haýsy bir murat aýtdy barahym Kurana ters diýsele, bu näme diýer? Sen ýalňyşýarsyň, Kuranyň aýtýan hak diýmeli. Ondan sonra ýene bir gürrüň başlady. Eger barahym sen Biziň pygamberimizi bir näme diýen aýtmaklyk bir form bolýar. Bir ezzeri bar ahim bir howzy ulumy tejribi şu zemin şynasy ýok kehkeşan şynasy dedi da sen bir şumur danyşmend adam hesap bolmaly bolsa şoň özi ulakan delil şu Kuran bir mujizeligine. Şun o zatly ki şu Kurany hem şu kun şu zamanyň esrinde bedewidini hesap edeňde şuň hiç bir Kuranyň hiç bir aýtýan zady şu ylma ters dälliginiň özi şuň özi näme? Şuň özi ulakan delil ki şuň mujizeligine Allah'ın tarapyndan geldigini. Ýa şu kun marahy men şu öz otagymda kitap bar da Tezat Injil we Towrat ba ilmiýeti imruzi diýip bar, hem şoňa at beripdirler. Küllen şu Towraty Injiliň öz içindäki mebahisleri ki şu zeminşynasyň hakynda, kähkeşanşynasyň hakynda zatlaryň hakynda aýdypdyrlar. Şuny hut ulamaý mesiýetiň özi, ulamaý muhakkak şuň ýalňyşyny çykarypdyrlar, agaç şuň şu aýtýan kebi dogry däl diýipdirler. Biz eger sen bar hem Pygamber Hudaý aleyhissalamy bir danyşment hesap edip Şy ezeri elmi Kuranyň bi hiç unman hiç bir mefatdy elmiýe ters bolmasylygyň özi näme? Delil şu Kuranyň Allaň tarapyndan gelenligi. Ondan soňra bi doktor Sahaý mowhum bi öz gümänine gelipdir tamam mebahyslar ýygnapdyr ha. Şu elmi näme gürrüň bolsa awal hamana bir däne iki däne jozwajyk bolsa şuň hemmesini ýygnap Gelipdi barahym ba tamamy kuwwat şu Kurany hemledip palança şubuhaty ilmi diýip barahym era beripdir jama. Om täze nowjawan musulman näme etdi? Ýüý bu zatda näme Kuranda da şu forum ýalňyş bolsa musulmanyň aslynda hyýalynda da ýok Kuranda ýalňyş bolsun. Om şu zatlary görüp barahym bäden musulman doganlaň barahym bohzede bolupdy barahym şoňa täjjüp etmesi barda. Om näme etdi onçak bir meseläni aýtýar. Zoom etýär şoň üstüne. Otam şony red edip, awal näme etýär? Kurana hemle etýär. Kurana hemle edip näme etýär? Pygamberimize hemle etýär. Kurany red etýär, we Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem red etýär. Bu nähayta näme diýýär? Şi belli bolýar, şi Muhammediň sallallahu aleyhi ve sellem, o ki salawaty bermeýär ki, şi Muhammediň öz kefşi diýýär. Öwçe Kurandan red edip, pygamberden red etýär, sonra näme etýär? Sap-sada Hudaýdan inkar etýär. Ýani merhele-merhele bir näme etýär şi? Öwe gelýär. Öňçäk şu kitabynyň öz ýazan kitabynyň özi bar ahym bir 1000 sefä golaý-da, hem o ami adamlar näme etýär? Hyýata o nagadar kän ýazypdyr. Ýa şu Wahhabiýetiň hakynda kitap ýazyp duran adamlar bar. Näçe ýyl mundan owal 32 jilt diýip ýazdy. 32 jilt öz ýanyndan özi Wahhabiýet diýip şeýle bir kitap ýazyp goýupdyr. Näme peýdasy bar? Ýöne kagyz warak garaldyp, o kitapdan bir zat ogurlap, bu kitapdan bir zat ogurlap, bu kitapdan bir zat ogurlap, ol okam bir zat ýazyp goýupdyr. Ýow, şu gadar kitap ýazdylar Wahhabiýetden. Içini okyp görseň, içinde hiç zat ýok. Şu durşunyň özi hemmesi bar, Hanefi mezhebe ters, Kurana ters, sünnete ters gynanakdyr. Otam şo taýdan bara, şi Hudaýyň bendesiniň etýän işlerini düşünmedi. Bu näme etýär? Bäzen bir sime talyby elmiler nagyl etýär. O hem näme diýýär? Bu diýýär, geçen kitaplarda-da bar bu diýýär. Kuranyň täzeden gürrüň ber, gürrüň däl diýip aýtýar. Ýa görseň, Kuranda bir gowy behs bar-da, gowy edip aýdypdyr. Ýa muň beter kä möhüm zat däl diýip, şony şo forum jelbi bir öwege geçip gitýär. O zaman şu taýdan görse, iň möhüm terin zat, şuň hakynda bilmeli zatçy ki, Kuran bir kitaby kemal bir edebi suratynda nazyl bolguçy. Bir kitaby elmi däl, bir zistünasy ýa şoňa meňzeş başga bir zat kitap däl ki, sen bu günki gün gelip Kurany getirip şo taýdan barahym, oňa barahym, nagyz barada etmekde kamana görde Kuranda Allah Taala diýipdir. Ki we zeýýenne sema'ad dunýa bimesabih diýipdir. Biz dünýäň asmanyny awodalladyk, ýyldyz mesabih çyrala bolýar, bir çyraka bolýar. Çyrala bilen awodalladyk diýýär Allah Taala. Bir gelipdir şony ezzere ulume nujumy seýýaralar zatlar starlaryň özlerinde nury bar, seýýarlaryň özünde nury ýok, zady ýok diýip şony ezzere elmi, tejribi, ulumy tejribi, ulume nujumy şony bäs edip, bular çyra däl, bu başga bir zat bu diýip. Hany ki Kuran gelipdir, şu bäsi bar aýdypdyr, şo da mana adamyň akyllaryna görä Şu Kuran şu ynsana daşdan gözýär, şu çyra ýaly bolup görünýär. Ynsanyň hedaýatyndan çürim, ynsanyň öz akylyna görä, pikirine görä aýdylan gürrüň şu. Şondan başga edafa gürrüň däl şol diýen. Onsoň şu taýdan bar-da sen şu wagt haýsy bir kitaby okyjak bolsaň, şu kitap näme mebna bilen ýazylan bolsa, şu kitabyň şu hitesinde şo bilen bäs etmeli bolýar. Şo kitabyň şo ýetenini bes edin. Rezmi suratynda ýazyn, rezmi suratynda. Zişşynasymy, nujumşynasymy, fizikşynasymy, şoňa meňzeş haýsy bir suratynda äkidilen bolsa, şoňa şo por bäs etmeklik gerek. Sen şo hesap etde näce bolýar? Şu aýtdy men sada bir simetde şuň kitabyndan okyp bereýin. Ki sen nagly kufr kufr ne baş etdi? Bir kafirçilik, kafir bir kafir bir zat diýipdir da, şony aýtmaklyk kafirçilik däl ýani. Bir zat diýipdir şu, şony aýtmaly bolýar. Ta ki näme, bir wagtda diýmesinler, hä, bu fakat özüniňkini aýtýar, olaňkyny aýdanak diýip. Äwwelki şo peýki şu Hudaýyň bendesi, belki şeýtanyň bendesi şi, şi Kuranyň hakynda aýdypdyr. O-da şu ki, Allah Taala Kuranda Sümme jaala neslehu min sulaletin min ma'in mehin diýipdir Allah Taala. Ynsanyň neslini bir pes suwdan biz ýaratdyk diýýär. Bir pes suwdan ýaratdyk. Biärziş suwdan ýaratdyk. Elem nahlukkum min ma'in mehin. Allah Taala aý biz sizi bir biärziş suwdan ýaratmadyk. Indi doktor saňa aýtýanyna gulak as. Emruz muşahhas şude est ki meni yeki az berterin pedidehayi hayati ist. Der her katreyi an milyonha sperm zinde der hal faaliyet hemrah ba heme mevad lazim misli gaza, Ab we memat hifazeti wujud darat. Emma insan bi ittelaýy güzeşte güman mikerd ki meni, ýani şu adam ynsan şehwetini aýtýar. Abi pes bi ýazyşy nefretengiz est. Hemin ideýi galat awam ra, nauzubilla, Muhammed warda Kuran kerde est. Eger in aýaz Huda bud, o da onça pygamberimize zerbe urdy. Hudaýa näme etýär? Eger in aýaz Huda bud, Kat'an midanist ki meni ez azamethaýy hylgat we fowkulade erzişmend est. Anda pes nemidanist. Bu taýda näme etdi? Kur'ana zerbe urdy. Ondan soň näme? Benaberin aýy mezkur kelamy Muhammed est ne Huda diýdi. Pygamberimiz red etdi, Kur'an red etdi, ahyrda soran başdaky kelamlarynda sap-sap soň Hudaýy hem etmäge durýar. Otam şu taýda şübhe jogap berilmeli. Bilýän gürrüň näme üstüne? Bilmeýän kepleýän adamlar adama çyndan azap berýär. Bilen hakda düşünmän bir zat diýipdir. Düşünýänler-de gaýtam beter azap çekýär. Düşünmän kepläp durdaş diýýär. Şu düşünmän kepleýänler bar, adama azap berýär. Düşünýän adama-da kän azap çekýär. Ýogsa düşünmän durdaş, ýogsa şuň aýdyp duran kebi. Şu Hudaýyň bendesi şu düşünmän kepleýän adamlaryň biri. Indi bolsa şu Kuranyň biärziş diýmekligi näme ştada? Min ma'in mahin. Siz biärziş suwdan ýaratdykmy diý. Teňňede her bir zada bir ölçeg bar. Şu ölçeg öz jaýynda durmasa, başga adamlar şu ölçege bar ahim. Äslen ähmiýet gaýyl bolmaýarlar. Ferezen näme diýeli sen şu wagt öde? Şu kümmetdiň aňky bar, Ymamzade gümbet. Şoň yzynda gadym şähri Jorzan bar. Şo taýdan güne palança adam geçip gidip gelýär. We şo taýda küllem bir bar ahim üýşmeleňje zyýarat jaý diýip, Şoň yzyny baryp bar ahym, zeminşynasy taýdan ptasy bir gadym gitmet taýdan ptada falan zat tapylmaly, küýze tapyljak, munda şypyr ätiga hala bar falan bar. Hiç kim şoň depesinden görüp şoň bar ahym erziş gaýyl däl şu tak. Emma sen baryp şu taýda bir bassanşynas sen şeýle etseň. Bassanşynas şeýle etseň. Şu ýeriň bar hakynda şynahty bar, oň içinde atygyň hakynda şynahty bar. Şo taýdan şo gadam we gadam şoňa erziş goýup, nyşana güzary edip, ptasy falan, ptasy falan diýip, şoňa şu gadar ähmiýet goýýar. Emma obaçy adamda günde-günaşa şeýle geçip durlar, şoňa hiç bir erzişi-de gaýylanok. Bir wagtda şäher Jordan diýen bir şäher barmyş, şäherde bagy agdarylyp görüpdir diýip, şo gadar biärziş adamlar bilýär. Emma şo hitede gezip beren adamlar şoňa näme etýärler? Şo gadar erziş goýýarlar. Ýa şo kepelekmi? Aşak baka näme diýerler? Hefelek diýerlermi? Hefelek ýa kepelek. Sen görseň bara bir tokaýa girýäň, nagadar hefelekler uçup gezip ýerde. Biziň gözümizde gören aýyrsana aýt, ýok bolsa muňa taýgulanda ýok diýip, äse erzişi ýok bize. Adamlar bar, zendigini şoňusyna goýup, eline bir däne halta, ony tutup, ony gurdup, ony albomda goýup, ýene bir zat edip, o özi bir kolleksion bejerip, nagadar erziş. Indi sada şol perwanalaň, kepelekli, hepelekleň bir syý adamlaň ýanynda biärziş, nagadyr adamlaň ýanynda beter-de baärziş. Ýa şo ekkasy diýip bir hüner diýip bilýäň, äksiki yslamda haram, jaly zatdan çekmeklik. Şoňa sen çünki nagadyr ärziş beripdirler, ekkasy ýene bir zat diýip. Otam ştada gelip Kuranyň Allah tebarek we taalaň şyňa biärziş diýmekligi näme meblagny Hudaý taala etdir. Şo zamanda şuny näme mebla etdiler? Sen ýene mesal goýlar wede. Sen şu bir däne fizik okuýan bir danyşçu. 7-8 on bolup baran kitap furuşa girseler. A sen namaşka kitaba girseler. Fizik okuýarlar. Lap zereň fizikiň şägirtleri. Ondan barýarlar, öwrep bir gorfa barýarlar. Tamam edebiýaty Kurany kitap ýöneje paýlap durlar. Şoň şoň ýany erzişi barmy? Ýöne bir het almaýarlar şolar. Ýetişiksene Kuran näme? Pes her bir zat, her bir jematyň ýanynda bir jähetden gözläňde şoň bar ahim erziş tapýar, bir jähetden gözläňde erziş tapmaýar. Indi geleli Kurana. Kuran iki Allah tebarek we taala indiripdir, şu nämeden şeým gelipdir şu ki ynsanyň şol dörenýän suwuna bi erziş diýipdir. Şu. Näme üçin şony aýdypdyr? Kuran bir ahlaky kitap. Kuran bir imany kitap. Kuran bir ynsany tefekküre goýýan kitap. Kuran bir kitap ki ynsana negereş berýär. Saňa bineş berýär. Nämeden çürim? Ke ynsan sen şu biärzeş suwdan ýaradyldyň, ke sen Halygyň kim buny inkar edip gezip ýardyň, öwürläp direljekligiňi inkar edip gezip ýardyň. Şu taýdan Hudaý Teala Kuranda şony näme etdir? Aýahsebul insanu en yutrake suda. Aýa ynsan gümän etýärmi öz halyna goýlarmyka diýip? Kyýamat güni inkar etýär, öwrüläp direlmek ýok diýip aýtýaňmy diýýär. Oň şoň mebnasynda Hudaý Tagala şu biärzişligini aýtýar. Elem yeku nutfeten min meni. Aýa sen şu meniden, şu biärziş suwdan nädiňmi? Näme heýsiýetden aýdyp otyr? Ke ynsan sen bu gün tekepbur alyp ýazyň, sen awwal heýsiýetiň, ke sen gelip Halygy inkar etmeklikde, kyýamaty inkar etmekde sen awwal şo bir biärziş, Bigadyr, ki köpüsini aşgarlan oklanýar, eneň göwresine gaçandan hiç kim habary ýok, sen şo biärziş suwdan ýaradyldyň diýip, şo mabna bilen Kuran şuňa biärziş diýipdir, bilýäňmi? Şo taýdan şoňa biärziş diýipdir. Indi gelip bu näme etýär? Şol Kuranyň. Şu bir hiti tefekkürde inipdir-da şu Kuran. Näme üçin gelipdir şu? Ynsany öz hakykatyna müteweçje etjek bolup, ynsanyň ajyzlygyny, şonuň Halyky ki şony bir damja suwdan ýaradypdyr, şony öwredäp direljip başarjaklygyny şu ynsana düşündirjek bolup, sen şo bir biärzeş bir bihasiýet porsyp batan suwdan bejerdiň diýip, şoňa baraka mäim mähin bir pors suw diýlipdir diýýär-de. Onda bu gelýär şony näme etýär? Bu diýýär, ýok, bu diýýär gelip şony ezer elmi şoň bilen behs edip, Ýa, şony bir o bir erzisi suw bir falan diýip bar ahym, gelip şoňa şeý diýmekligi şyň külen bir hiti mugaýesesi bar ahym, başga bir jähetden gelip bar ahym, muňa Kurany gelip de haça bar diýjek boldy mütässifan. Şyň ulakam bar ahym ýalňyşy şuň üstüne. Ondan sonra da sen şu wagt aklyňy işlet da sen bir mudar, aklyňy işlet. Haýsy bir adam şu ynsanyýetde Şi şehwet suwa ba erzeş diýip aýdar. Gelip bir adam gije ihtilamy bolýar. Ýatypdyr gije dişinde hur gyzyň birini dişini görüpdir. Otam görýär, o bula bir zatlar bolupdyr. Näne bir köketse, näne görýäň, her ba erzeş suw meň emmamda du. Muň her gaýsynda milliona esperim bar. Muny ýuwamalla dädir ha nänejan. Näne näme diýer şoňa? Oglum dälipdir diýer. Diýermi ýa diýmermi? Bu beter baarja suw, munda şu gadar isperimle bar. Muňa buratda zatda diýen bolýadyr nädir? Baba, sen sen şo bilen barda biriniň ýanyna otur sen. Üstünde oturyp bir zadyň ýete gelýär diýer. He? Bir zat, bir zadyň ýete gelýär dosty güsü. Oňam şony gelip de ahyr. Ba erzeş diýmeklik näme manasy? Dogry zişşenasyda Ezzerbalaň şu kuwweti ki Allah Taala şonda goýupdyr, şuňa şoň erzişi bar. Muňa hiç kim gürrüň ýok. Şo taýdan Kuranda Allah tebarek we taala şi ezzeri ilmi bir erziş diýmäpdir ahim şoňa. Şu suwuň özi ezzeri ki ynsan şony gawy görsün ýa teleke görsün, şo taýdan näme? Şoňa bir erziş diýlipdir. Şuny şu suratyna düşünmeli. Bir howzeý tefekkure ilmide meni bir ba erziş, şu gadar hissiyet-o, kabiliýet-o, liýagat-o, istidat goýlupdyr şonda. Emma ezzeri ynsany ki tebiýeti ynsan şony söýsün ýa söýmesin, hemme ynsanlar muttefak ýaga şony ýuwmany bar ahym bir sagatda gelip bolanak. Portyp alyp barýar, indi şony ýuwmaly bir biärzeşligini hemme kişi kabul edýär. Onam şu taýda musulman dogan şu gürrüň bar ahym şu suratyny düşünmeklik gerek. Elbetde bir gürrüň bar şu taýda ýöne. Ulamalar şuny tahkyk etdirler. Ma'i muhin bolanda biärzeş bolýar. Mehin diýip bir terjimede şoňa bimanaýy sahibi wezife diýip mana etdirdi diýdi ulamalar. Alem nahlukkum min ma'in mehin aýa biz sizi bir sahibi wezife suwdan ýaratmadyk diýip de terjime etdirdi diýýär. Ýa şu suwuň wezipesi bar. Ki sen şondan bejerilmeli. Şu suratynda Arahim terjime etdi bar ahim. Şuňa şu forumda mana beripdirler. Otam şo taýdan bar ahim şi. Çünki ekser müfessirler gelipdirler şu maý mehini bi erziş suw diýip mana etdirler. Bi erzişlik näme taýdan aga şu ynsanyň şu forumda gelipdir ýeriň ýüzünde tekepbür edip ýörimekligi, namaz okymaslygy, kyýamaty inkar etmekligi, jennet jähennemi inkar etmekligi ynsan sen aňryň ýadyňa sal, Sen şo bir pes bir biärziş suwdan sen ýaradyldyň. Menzur bu däki elmi taýdan biärziş bolsun. Belki näme? Şol heýsiýeti öz bara hem benisbeti ynsany her bir ynsan näme etýär? Şony ýokuş görýär, şo taýdan biärziş diýlipdir. Inşallah erte agşam Allah ta towfyk berse başga bir şo paňsyny gürrüň ederis. Wessalam.